Salam Atavatan TV YouTube kanalının Atavatan habarları gepleşiginin mehriban tomoşaçylary. Hormatly tomoşaçylarymyz, Atavatan habarları gepleşigimizin bu fanynda size Türkmenistan İstanbul uğurlu ýürüt uçar gatnawy baradaky habary diqqatyňyzy ýetirmek isleýär. Türkmenistan aviakompaniyasy Türkmenistanyň Türkiýe Respublikasynyň İstanbul uğur boýunça ýürüt uçar gatnawyny amala aşyrmagy meýilleşdirýär. Mehriban ýaşlar, habara başlamazdan ozal size yine bir vadi belläp geçmek isleýär. Türkiýede bilim almak isleýän ýaş oglan gyzlarymyza İstanbul şäherine ýerleşýän we uniwersitede ýerleşmek ulgamyny maslahat hyzmatlaryny hödürleýän Atavatan danışmanlyk kompaniýasyna ýüz tutup bilersiňiz. Bu kompaniýa ynanç haty, ýagny dowernys, pasport, attestat, 3 ýyllyk baha ýaly resmi namalaryň terjime hyzmatlaryny hödürleýär. Atavatan danışmanlyk we terjüman merkeziniň salgysy Aksaray mahallesi Kocubey sokak Erler Apatano 34 D7 gat 4 Fatih İstanbul. Habarlaşma üçin telefon belgisi 90 532 401 71 52 90 530 251 36 73 90 212 633 40 00. Mehriban tomoşaçylarymyz, geliňini bolsa esasy habarymyzy dowam edelim. Häzirki wagtda Türkmenistan tarapyndan koronavirus ýokanjy bilen baglanşykly ýagdaýlar feljerip, halkara uçar gatnawlary tapgyrlaýan açylýar. İlkinji gatnawlaryň Dubay we Kazan şäherlerine amala aşyrmak meýilleşdirilýär. Ýöne İstanbul uğurly ýürüt gatnawlary hem dowam edýär. Türkmenistan aviakompaniyasy 2022-nji ýylyň 30-njy maýynda İstanbul uğuru boýunça ýürüt uçar gatnawyny ýerine ýetirmegi gözüňde tutýar. Şeýle hem Türkiýanyň Türk Hava Ýolları kompaniýasynyň hem ýakyn wagtda Türkmenistan İstanbul uğurly gatnawyny amala aşyrmagy gözüňde tutýar. Bu barada hem gyfa wagtda size habar ýetirer. Mehriban tomoşaçylarymyz, egerde ýurdumyzda bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmak isleseňiz, Atavatan TV YouTube kanalyna agza bolmagy unutmaň. Gepleşiklerimizin inniki sanyny görüşýänçek hoş, sag bolun.